Geçen hafta vade verişimde göre inşallah pek Allah Teala'nın köklediğinden şuun kıyıcıdan meylek ta Allah Teala'nın aydan vaktine çeli tamam peygamberlerin, tamam evliyaların, ulamaların ve tamam insanların başının tacı olan behter ve mehter server serdar alem rahmeten lil alemin Muhammed Mustafa Muctebel Muhtar sallallahu aleyhi ve sellemin inşallah Allah Teala köklediğinden kamilrek suratına ol serverin, ol başın, ol rahmetin yaşayışından, zindigi namasından hizmetini de yetirir inşallah. İnşallah neçe haftalar vakt çeker, ona göre bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmek ehemmiyeti var da bir qisqa üç mühim matlab bilmeli. İnşallah bireme vaktimiz alsa da onu hizmetine de yetirmek bir vazife. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bilmekte, zindagi namasını bilmekte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öz başına düşen yağdaylarda bir mühim himmemizin bir hükmen bilmeli de atlamaz var. Deslapsa ey mümin Müslüman doğalla, ey cevan doğasla, ey imanlı doğalla, aziz pek dinimizde imani zatla, inanmalı zatla açık näme digini pek dinimiz aytdiye. Bula bir. İkinci amali zatla, edmeli işle, bedenin menen, malın menen, vücudun menen etmeli işle ve onunla açık aydıp beriye din. Üçüncüsü ahlaki zatla, onunla dinimiz açık aytdiye, gümmer yanmar bolsa olamal, bolmasa olmalı vurun yok. İnhe şocre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışı da kamil açık. Ay bir vaqta bir işler etipdir, näme diga bilinmedi, näme diga belli olmadı diýilýän bir ýagdaý ýok. Hewre gemle hataşy. Hewre bilinmedik ýagdaý ýok. Ey dostlar, boljak zat däl haşy başga insanlara. Pikretden görün, bir adam eneden dünya gelmeke, te dünýeden geçip mübarek kabrına jaýlanyna dagda hemme ýagdaýlaryny bilmek bir buljuk zat diýe bir adamyň kyny. Yerin ýüzünde tuli taryhy beşerde, tuli taryhy insaniýetde birje şahsyň belli. Tafip bilse tafatyn insanlar. Başardy zaklatyllar. Başardylar bir insanyň tamam biyografisini çıkarıp, tamam yaşayışını çıkarıp, zindigisinin hususi ýagdaýlaryny başardy bilip bilasyllar. Buljuk zat däl. Hiç wagtda insan akly kabul etmeýär. Emma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tamam ýagdaýlary açyk. Beýdipdir, şeydipdir, beýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, açyk ýagdaý. Enimiz Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu anhadan sorapdyrlar. Ya ummul müminin, ey musulmanlaryň enesi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlagyndan aýt diýipdirler. Enimiz Aişe aýdypdyr, kana hulukuhu el-Qur'an. Men ýeke näzire sana inipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on ahlagy Qur'an-ı Kerim'de diýipdir. Bismillahirrahmanirrahim alhamdan başlayas. Ta kul auzu bi rabbin nas'ın ahirine çeli. Qur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakı deyiptir. Yani bir Qur'an-ı zinde. Qur'an-ı Kerim'de iman-ı salih, amal-ı salih, i'tikad-ı salih, ahlak-ı salih insanlara ders veriyor değil mi? Şun zindesi Resulullah caniptir. Bir surati, bir misal, bir şun öz yaşayışı kamil Qur'an-ı Kerim'in tefsiri Resulullah canın yaşayışı.
Ondan çürüm Hazreti Ali ibn Hüseyin Zeynul Abidin radıyallahu anh aydiye Hazreti İmam Ali radıyallahu anh'un ağtığı İmam Hüseyin canın oğlu Zeynul Abidin Kunna nuallimu magaziyen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kema nuallimu surete minel Kur'anil Kerim. Biz şagirdlerimize Kur'an-ı Kerim öğretişimiz yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yağdaylarını öğretiyorduk. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenglerde kafirler bilen bolyan yağdaylarını dağda oğlancıklarımızda alham kılıvallah öğretişimiz yani öğretiyorduk deyiptir. Bila deslap buyurun. İkincisi ey dostlar, ey savatlı dostlar, bir murabbi, bir baş, bir uluqon, bir ene, bir ravanşinas, ya bir her bir reştede bir baş olan adam bolsa, aya bolurmu şol adam öz muvaffaqiyetini, mesela sen verziş edecek bolsan palan yolun bol, son men murabbi oldum, uluqon adam oldum, şu tüysli verziş ettim. O bundan aşını hayırlanyan. İnni şol adamın başka yaşayışından hayırlanıp bolýarmy? Oğlun uşağı barada, enatalığı barada, meriz wagtyň, pulun ba wagty, pulun yok wagty, yok olary bilmeýär ol adam. Bir däne bir muvaffaq bolan zady bar, şoňa görä tejribesini aýtdy. Ya her kim bolsun. Emma Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýagdaýy, dikkat edin. Bir Allah Taala onu bir mukaddes edinsin, mun özüň bir kudsiyeti olansan, nuraniyet, bereket, rahmeti olansan, ruhaniyeti olansan, meriz ýagdaýy bolsa, Rasulullah jan näzir emişdik meriz wagtynda, ondan ders alyp bolýar. Sag wagtyň ders alyp bolýar. Pulun ýok, garyp wagtyň ders alyp bolýar. Malyň ba wagty ders alyp bolýar. Oğlan uşagyň ba wagty ders alyp bolýar. Yetimlik çekdiňmi? Ders alyp bolýar. Uluqan baş boldyňmy? Ders alyp bolýar. Öýüňe ýetimi? Ders alyp bolýar. Şäheriňe ýetimi? Ders alyp bolýar. Keşweriňe ýetimi? Ders alyp bolýar. Dünýä boýunça padşahmyň? Ders alyp bolýar. Üstüňden bir gözläp duranma şägirdmiň? Ders alyp bolýar. Ustatmyň? Ders alyp bolýar. Ahunmyň? Ders alyp bolýar. Muallimyň? Rasulullahdan ders alyp bolýar. Her bir ýagdaýy bolsun. İnşallah öwde ýaşaýyşdy görersiňiz. Her bir ýagdaýy bar bolsa insanyna Rasulullahdan hut şu ýagdaýy geçiripdir. Ay mene oğlan uşagyň barmy? Rasulullah'da bar. Çağıjygyň aýyrlymy? Rasulullah'da aýyrlypdyr. Gyýdyň barmy? Hawa oğlan uşagy bolmadymy? Ýok, Rasulullah'da bolmandyr. Gyýdyň barmy? Hawa oğlan uşagy barmy? Bar, Rasulullah'da bar. Her bir ýagdaýy bolasyn. Aya bir insanyny bir taflyjak gatmyşy. Hi bir kelle sygýan gatmyşy. Kellek sığmıyor. Min Allah Teala rahmetul lil alamin edip iýeripdir. Tamam bereket edip iýeripdir. Ulgu edip iýeripdir. Ondan çürüm Allah Teala kudret kelamyny aýdýar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Men Rasulullah'ın musulmanlara ulgu edip koydum diýipdir. Ulgu boljak bolsa hemme ýagdaýy ba bolmaly bolýar. Bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biter bir gen bir özünün bir mucize ýagdaýy. Ondan çürüm olurlykan eşdiýänsiňiz. Aýa Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeýle azizde bolsa, şeýle bir bereketli adamda bolsa, hi eşitdiňizmi? Ýaşaýyşynda Jibril ferişten ganatyna ýapşyp uçup ketip beremişdik diýip eşitdiňizmi? Eşitdiňärsiniz. Ya Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwara'ya gidenne Jibril ferişten ganatyna ýapşyp bat Medine'ye barıp gonyp durmy. Eden nädir? Çün insanyň ýaşaýyşy ýaledip, insanyň gynçylyk çekýän wagtynda ody çekipdir. İnsanyň horluk ýagdaýyny ody çekipdir. Narahaty wagty gözlerinden ýaşakdyrypdyr. Hoş wagtynda gülüpdir. Hemme ýagdaýlary çün insanlara ders bolsun, we çün insanlara ulgu bolsun diýip Allah Taala on köplerçe ýagdaýlaryny zol uçup beren, zol bir aňyrda berdi gonyp beren ojruk etmändir. Rasulullah janyň ýaşaýyşyny atdy insanyň ýaşaýyşy ýalyp geçiripdir. Elbetde ýaşaýyşyna mucizekan, kerametlikan, bereketlikan oňa gurrun ýok. Ýöne derkul ýaşaýyşyn Allah Taala atdy bir insanyň ýaşaýyşy ýalypdyr. Täýinki bir insanlara ders bolar ýa. Indi bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikilenji bir ýagdaýyndan bilmeli zadymyz. Ondan çürüm ulamalar aýdýar. Bir adam ulamalyň muhr basp aýdan zadyşy. Bir adam kafir bolsa,
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi namatını, yaşayışını başından ayak okuysa, eğer aklı var olsa Müslüman bolar deyiptirler. Okuyayım ben. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem تقتضي تصديق ثبوت نبوته وكونه خاتم الرسل ضرورة وتشهد بأنه رسول الله حقا. Eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışını bir adam insaf filan okuysa, kat'en ey Huday bir alem cihanın rahmeti olmalı, bir Hatemun Nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem bolmalı deyip boyun vermesi çaresi yok. Hükmen Müslüman olmalı olur. Eğer şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zindigi naması, yaşayışından başka hiçbir mucizesi yok bolunmalsa, fakat zindigi namı diyen bir zatı qalanmalsa, şoň özünün ulukon mucize boljakdy, başga mucize bolmasa da. Emma üçüncüsi, bir de bir savatlı dostlardan çürüyen mühim mesele. Her bir dinden, her bir yoldan, her bir mezhepten bolsun. Birci däne bir qadimi tarihten bir zat aýdym. Birci däne ha. Şoň tarihi gurrunları senedi daqiq bolsun. Tarih okuýanlaryň ýanyna mawrede kabul bolsun. Mutlaka in daqiqterin senet fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zindigi namasynda bar. Hiç bir hukuksyz aýdylyp duran kepa. Qaýgysyz tahqiq edin, qaýgysyz gözleň, qaýgysyz soraň. Hazreti Musa, Hazreti İsa, Hazreti Adam te Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelýänçe bir peýgamber ke ýygyny düşýärlerde bar, tamam gurrunlary midenne bilen senet ýok, ýöne agyza gelýe, şoňa meňdeşdi. Ol peýgamberliň şe'nini bir etek etmek däl ha, emma Resulullah janyň öz başyna bir mucizesi. Yani hesabyny çekin, Müslüman adama Resulullah'ın sözünü ödüye. Son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve maq'adehu minen nar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Her kim men aytmadıklarymy aytdy diýse, her kim men etmediği işimi etdi diýse, her kim menne ýok ýagdaýy maňa yapsa, meňe jaýym cehennem dip teýýarlanybersin diýipdir. Müslümanlyğa ýyny edip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin aytmadıklaryny aytdy diýmäge, onun zabanan lalip duran adamlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi öwjek bolup, öwünden ýerinden yalandan gurrun ýaplamana, ol bir näme zat? Haram zat. Mutlaka haram. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme senetsiz beýdipdir, şeýdipdir, öwjek bolup, beýdipdir, şeýdipdir diýip öwjek bolup gurrun goşmak aziz dinimizde tamam ulamaların hükmü haramdır. Çünkü dini İslam'ı özünden koştuğu oluyor. Resulullah'ın zindigisini özünden koştuğu oluyor. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şeyinle aydılacak kurunlarını inşallah biz de kıyamet yakamı yadımıza salıp hiç vakti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yalandan evcek bolup, evinin yüzünden yalgırık bekleyip, onu ovadolacak bolup, inşallah emin bolup, senetli vurunları hıtmatını yetirer, üstüne evini de koşamart inşallah, hiçbir vurunu. Bütün Müslümanlığın hemmesini bu arada korkular üstüne koşmalı. Emme kafirlan yağdayı. O kulağasın ahir kuvurun şişi vardı, o hem siratın gurruna geyreyli. Kafirla savatlı hilleri bitin bilyele, çünkü ilmi tarih var, ilmi tarih bir senedi kabul ettiye. Misalına edip vereyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir üç tane misal. Qari Hira gityenmiştik, 10 günden 15 günden öwürlük gelýänmiştik. Basavat kafirla yok baba yalan diýmeýärler. Näme diýärler? Bu gurrun çyn, emma onu bir ýorýarlar, täwil etýärler. Özü bir yalandan bir zat. Meselen kafirlaň aýtýan zady şinauzu billah. Hop gitýänmişdik, dogry diýär. Näme diýip dogry diýmeseler? Şon senede tarihi qawi gurrun. Emma onu diýärler. Nauzu billah. O Muhammed bir asabi adammışdyk. O varada cidamýanmışdyk, halvet etýänmişdik, gitýänmişdik, Qari Hirada ýatýanmışdyk da diýip kafirlaň aýtýan kefiş. Gözden yani şu kadar bizim senedimiz qawi, yok baba, yalan, o jere dağa etýänmişdik diýip başarmaýarlar. Näme diýip senet qawi. Ilmi tarih red edip bilen ha.
Biz bir adam yo bidatly yalan neyse qat'an şoň ya sawady ýokdur ya akly ýokdur. Şoň kafirlik kabul edip otymyny basawada adamlar. Ýöne meselen ýorýarlar. Ya meselen Cibril ferişte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliye Kur'an-ı Kerim aýdýa kafirliğini qat'an kabul edýärler. Bolupdyr diye. Ýöne haqiqaty ýok. Rasul Muhammed hiyali bolupdyr diýerler. Hiyalati bolupdyr diýerler. Gözüne bir zat görünüpdir, oham gelip owa aýdypdyr diýerler. Ine o kafirliň etip ýorşy. Yo yalan diýmeýärler. Şon bitir senedi gawy. Eger yalan näjek bolsalar onu ilmi tarihi äp bermeli bolýarlar. Bide boljak zat diýär. Meselen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýarlar, yo hiyalati bolupdyr diýerler. Onu ýorup bilen akla. Ya bir towar insaflylar keplemeýär. Bir towarlarda musulman bolupdyrlar. Bir tofarlarda puş zatları şeylekliğin yorupdurlar. Yalan neysele biyavrayçılık. Oham yönü ondan beter biyavrayçılık yorupdurlar. Ve her hal sihhate senede tarihiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dünya boyunca binazir gaýgysız hukmedi verilmiş kefte. Inni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaşayışına bir adam gol inşallah hefte eşip dursanız Resulullah'ın ýagdaýlaryny bilersiňiz. Resulullah'a içerisine sahabalara mehabbetiniz artık kıyamet olabilen olmağa sebep bir. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerini işlersiniz önküden beter imanınıza takviyet. Üçüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kıyınçılıkta sahabaları bilen, şagirdleri bilen, içerisi bilen horçılıkta bolyan ýagdaýlaryny önküden beter imanımızda kaimdir. Biz de kıyınçılıkta şicre olmalı deyip dersalar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şagirdleri bilen, sahabalar bilen, içerileri bilen bir-birini aňyrda bir mehabbet, aňyrda bir taawun, aňyrda bir arkalaşýanmyşlykle onu bilip mehabbetimizi artmaga sebep bolar. We bil ahire özümüz bilip içeriğimizde, dostluğumuzda da bir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sirati zindigi namasy ýaşaýyşyny aýdyp, ola da Resulullah'ın mehabbetini tapmagyna sebep bolar inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa Dədəsi Abdullah, qaqası Abdülmuttalib. Abdülmuttalib erti bilen daň bilen ýerden baryp ýortup gafyny qaqya Mekke-i Mükerremede diş ýorýanyň gafsyny. Diş ýorýan çykýa näme ey Mekkeň ulukon baýary, ulukon serweri, rengini ütkäpdir diýe. Sen bir baş adam, sen bir han adam, kethuda adam, sen rengini ütkemeli adam däde diýe. Onnay aýtma şonu ötün aşym bir diş gördüm ýüregime sygmanly diýe. Kim diş görýär? Abdülmuttalib Resulullah janyň qaqasy. Ohum näme diş gördüň diýe. Onu dişimde ötün akşam dişimde gördüm bir bağ men gapdarymdan çykýa. Bağ ösýe barp asmanlara gaşyn çykýa. Ohum şahlary ýaýrýa bir taraf günnogor tarafy bir towar gün matar tarafa. Ohum hiran galmalyda şu bağ bir ýalfyllyja ömrümde ojura günnimin ýakçylyk göremek ýene de bir geňzady şu bağ lehze be lehze hem iğni hem boyu hem nuri köfelýe zol köfeltu hem iki gapdallyn hem göňe hem nuri köfelýeti ýene bir şu dişimde göňören zadım şu bagy Arap bolsun Arapdan başga millet bolsun hemme kişiňe hormat goýýar. Yeni bir gören zadım şu dişimde, şu bağa, men ovamdaky adamlar şonlara ýabyşyp durlar. Yeni bir tofor verdim, şu ovamyň adamlary eline paltalyp şu bağı çapçyp bolýarlar. Men hiran galdım şoňa diýip, 5-6 däne geň zatba men şu dişimde diýip, diş ýorýany Abdülmuttalib görüň aýdypdyr. Onu o diş ýorýany aýdypdyr. لئن صدقت رؤياك ليخرجن من صلبك رجل يملك المشرق والمغرب كذا في صحيح السيرة لابن عباس لابن إلياس onu o diş ýorýany aýdypdyr. Ey Abdülmuttalib diýipdir. Eger sen şu dişiň dogry bolsa, senden bir adam önjek meşrik magryb günnogor gün matar bitin ýeriň ýüzüniň padşasy boljak diýipdir. Ohum Abdülmuttalib gören dişime dogrydyr diýip öz oglullarynyň biri 10 näne ogly bar, oglullarynyň biri şojurek bolarmy kadip hemişe gözleşip duranmyşdy. Oglullarynyň biri ýeriň ýüzüniň padşasy bolarmy kadip. Habar ýok ol serwer serdar alem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aktygy bolup geljekliginden. Ohum bu urrun galyä. Imme abi zemzemin gurrungy.
Abi zemzem suyu İsmailcan Peygamber oğlancık vaktında o su çıkıya bila belli. Şu zamanla su çıkıya kan adamla hayırlanıya sonralarda bir ceng bolup abi zemzem bükülli gömülüye. Sonram yüzlerce yıllap abi zemzemin kuyusu gömük bolya. Şoň ýerdidigin nada arapla bilmeýärmişdikler. Şayet 1000 yıllapdagy abi zemzem gömügli galam bolsun. Şoň ýerdidigin bilmeýärmişdikler. Taýinki Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası bir gece yatika dişinne biri gelip aytiye ya Abdülmuttalib ihtir tıyba araqsacanı qazlib. Ohan bir Abdülmuttalib soruya sen tıyba diýäniň näme araqsacanı qaz diýäniň näme dip. O da gitdiye bir de oyunye. Korkup bir adamlara aytiye bir düşünemedik diýerler. Ertakşam yine yatdiye. Dişinde yine şol adam geliye, şol gelýände ya Abdülmuttalib ihfir birra qawyny qazlib. Abi zemzemin atlary ha bila. Arasany qaz diýdi, inni qawyny qaz diýdi. Ey birra diýäniň näme, qaw diýäniň näme düşündir diýipdir Abdülmuttalib. O da aýtmany gidipdir. Üçlenji gije bolupdyr. Yine yatypdyr, dişinde gelipdir. O gelen aýdypdyr. İhfir al-magnuna. Gaty bir erzişli zat ba Käbäň ýanyna qaz şon diýipdir. Ey magnuna erzişli zat diýäniň näme diýipdir? Oňa çeli ýene gidipdir. Dördülenji gije gelipdir. Oham aýdypdyr ihfir zemzem. Oham aýdypdyr zemzemi qaz diýipdir. Am Abdülmuttalib aýtdyr zemzem näme? Zemzem la tunzaf abadan we la tuzam tasqil hajijal azam. Onem zemzem suwi. Ol hiç wagtda tökülmejek su. Bitin kıyamata çeli hacıları suwurup durjak su. Şonu qaz diýipdir. Onu ýerdidigin bilemek diýipdir Abdülmuttalib. Onu falan yerde şu Käbäň ýerinde garynçaňda şu taýda öýü bardyr, garynçaly gir çykyp durandyr, şu taýyny qaz diýipdir. O ýana kana eline kulen alyp, on oglunyň fakat biri barmyşdy. Karys diýen ogly dünýäge gelipdir, häzir 9 ogly ýok, o muga dünýäge gelmedik. Am eline kulen alyp, ogly bilen bile bar, kulen urmagy duranna owan adamlar üýüşipdirler. Bir mescidi qazdyrmýar sana diýipdirler. Näde ötiň baş bolluň da diýip. Ýok, men gazmaly taýyndan diýipdir. Aham ay qazdyrmajak bolupdyr, bile çekeleşdir. Bir ogul, bir ata. Aham Abdülmuttalib aýdypdyr. Hey, Hudaýa diýipdir. Jan Allah'ım diýipdir. Eger maňa 10 ogul berseň diýipdir. Menne bir daýaw bolsam, 10 oglum bolsa diýipdir. Şoň birini Hudaýa sen razy etsen üçin Käbäň ýanyna damagyny salaýyn men diýipdir. Ol İbrahim Peygamber ýanyna diýipdir. Men damagyny salaýyn 10 oglumyň birini. Hulasa beýdip şey diýip meni owan adamlaryny gowy beýdip şey diýip hanlygy bilen, başlyklygy bilen, seýitligi bilen meni qazmaga durýar. Qadiýa gen qadim gömülen zatly çykýar o ýerinden zorunlap suw çykmaga durýar. Allahu ekber zemzem suw çykdy. Bütün adamlar da üýüşip bizim hakkımız var. Bir İsmailcan Peygamberiň biz zemzemi diýipdirler. Oham maňa Abdülmuttalib ýok diýipdir. Men fakat üstünden haberdar bolup oturmaly. Muny böleşmeýäs diýipdir. Yani mücewwiri men özüm bolmaly. Am bir neçe gurrunlardan soňra o waň adamsa boyun alpdyrlar bolýar diýip. Oham bu ogly bile abi zemzemin suwuny çykaryp, gapdyryndan howuz bejerip, bitin hajyla gelipdi. Abi zemzem suwundan içmele edip goýýar. Bes ikilenji inne şu zamana çeli bir abi zemzem içip bäs. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kakası bolan Abdülmuttalib abi zemzem kuyusyny qazypdyr. Şondan bäri gömlenakdy elhamdülillah. Bitin alam jahany suwurup duran abi zemzemdir. Oham bir abi zemzem mardy birje gurrun aýdyn Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun asli gurruna girer. Yani Peygamberimiz aýdypdyr: "Ayetuma beynena we beynel munafiqin ennehum la yetezalla'un min zemzem." Ravahul Buhari ve İbn Majah. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Biz menen münafıklaryň arasynyň alamaty şudur. Münafıklar abi zemzem içende datyp sowulýandylar" diýipdir. Emma musulman abi zemzem içende qanyp doýup içýändir diýipdir. Hokkaly içýän nädir abi zemzemden musulman adam. Emma münafık adam şoň qarat ygtihady ýok bolup da xana goýýandyr diýipdir. Bilir abi zemzem ma'da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdan sözi. Hulasa innoň eýesi Abdülmuttalib boldy. Emma Abdülmuttalib nezretdi. 10 oglum bolsa Hudaý maňa 10 ogul bolup berse, şoň biriniň damagyny çaljak diýdi. Hamza, Abbas,
Ebu Talib, Ebu Leheb, Harith, Zübeyir ve başka oğlanıncısı Abdullah dünyaya geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dədesi. Ohum oğullarının bir gün üyüşürüye, can oğulla, mene odol, şol abi zemzem qaçacak bolamda, birime qiyinçilik çekensem bir nedir ettim, on oğlumun birini damağını salacak dedim, Huda için, men onu bitirecek deyiptir. Merde adammıştık da Abdülmuttalip'ti. Ohum oğullara ayıptır, bolya deyiptir, on oğlunun birini nezir intikab edecek deyiptir. Ona çare yok, qurra çekeydin deyiptir. Qurra da kime çıksa, şonu bir kabul edeyin deyiptir. Oğullarının hemmesi bolya deyiptir. On qurra çekmeli olanda, Abdullah, in oğullarının kiçisi, hem de qavusu olansan, Abdülmuttalip açık aytyamıştı. Hay, can Allah'ım, Abdullah çıkma varsin deyip. On Qur'an çekerlerine Abdullah çıkıptır bir de. Hay, Abdullah çıktı deyip, mert bolmalı men deyip, onu kon bıçak alıp, Abdullah da kişeci olan elini tutup tüyürep duruyor, Kabe'nin yana deyiptir. Damağını salmalı olayan sen deyiptir. Yüreğinlep dağı basıp ben damağını salmalı nedir ettim deyiptir. Hey, oğlan adamlar turuptur, hey beytme, sen beysen yeni bir bizirdat nedir ederiyor, oğlumun damağını salacak diyeriyor deyip, sen etmemin yok deyiptir, men damağını salmalı deyiptir. Yohum Abbas, ol Hazreti Hamza'nın doğulları, böyle hemmesi üyüşüp yerli, ay dədemini etme bir yol tafaylı, beytme sen deyip, Abbas, o kişicik oğlancık kıçıvallar Abdullah'ını çekip, ayağının eteğinden hakkayt ayağı bilen basıp damağını salacak korkturan bulmalı. Çekip alıp, şol Abdullah'ın yüzüne yara düşüptür, sonram daha da te dünyadan geçiyansa Abdullah'ın yüzünde yara bağdı diye de. Bir her hal, Abdülmuttalib'i razı etip bilmeyendirle men damağını salmalı deyiptir. Ohum bila oğlan adamsı üç baydıptır, bir beytmeyi deyiptir. Falan yerde bir bilimli alim adam ma, yür şona gengeşeyle, şona neymi hükmesi şona dahil deyiptirle. Ohum bolya oğlanları neyse adamla üyüşüp, şu bilyen adama varttırlı. Ola adam aydıptır, qov dikkat edeylin. Bütün tarih kitaplarda baş aytyan gurrunlem, senetli gurrunlem, hal ayttım gurrunları. Ola adam aydıptır, siz şu damağı çalacak diyen oğlunuz bir tarafta koyun, bir tarafta da 10 nane diye koyun deyiptir. Ohum qurra çekin deyiptir. Eğer diyeleri qurra çıksa, onu 10 nane diyen damağını çalın, şoň tarafına diyet hesap bolar, fidye hesap bolar deyiptir. Emma oğlana çıksa deyiptir. Yeni bir 10 diyen arttırın, 20 diye etten qayta qurra çekin deyiptir. Oham diye çıksa 20 diyen damağını çalan. Diye çıkmasa yeni bir 10 diye arttırın. 30 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Hulasamın bolya deyiptirler. 10 diyen bir tarafta koyuptirler, Abdullah'ını bir tarafta koyuptirler. Qurra çekiptirler, Abdullah çıktır. Yani Abdullah'ın damağını çalmalı. Bu bolmadı. Yeni bir 10 diyen arttırtırlar. 20 diye. 20 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Qurra çekiptirler, yine Abdullah çıkıptır. Abdullah'ın damağını çalmalı. 10 diyeni yine arttırtırlar. 30 diye bir taraf, Abdullah bir taraf. Yine qurra çekiptirler, Abdullah çıkıptır. 40 diye Abdullah çıkıptır. 50 diye yine Abdullah çıkıptır. 60, 70, 80, 90, 100 diye. 100 diye bir tarafta, Abdullah bir tarafta. Qurra çekiptirler, 100 diye çıkıptır. Bütün emmesi begenişip, qıyğırışıptırlar. Ayl maksadına yettin, 100 diyen damağını çal, Abdullah rahat boldu deyip. Abdülmuttalip yok deyiptir. 3 gödek qayta qurra çekecek. Üçüsünde de diye çıksa men 100 diyen damağını çalayım. Qov yan oğlumun tarafından deyiptir. Yine qurra çekiptir. 100 diye çıkıptır. Yine qurra çekiptir, 100 diye çıkıptır. İnni oldu deyiptir de. 100 diyen damağını çaldırıp, 100'ünü qurballık edip, alan inqi her kiminki deyip, inhe bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah diyen diyadesi damaq çalınmadan qalıp, ol 100 diye on tarafından qurballık ediliptir. Emmen Abdullah ulollu. Birime ulolup, Abdülmuttalip oğlu Abdullah inkisi oğlu. Aham bir Abdullah bir ovadan, dikkat edin. Biter bir ovadan oğlan, biter bir yüzügöz nurlu oğlan olansan, kan mana Mekke-i Mukarremen qiyizleri mana zal muzahim bolýamışdyklar. Men menen izdivac etdi. Aham bir Abdullah'a qiyinçiliklar düşýänmişdik. Ýöne Abdullah diýänmişdik. Nikah bolsun, men aleyin diýänmişdik. Yani
Şu wagt häzir aziz din gelmäke, ama fitrat zamanı ýyly. Onu da aralarına bağmıştık. Meselen gyz oglan men özüme akt etdim diýmeli, erkek oglan men kabul ettim diýmeli, iki däne şahit bolmaly. Olay diýmişdik Abdullah, dogurca ýyl ortasyna nikah bolsun, men aleyn diýmişdik. Yani bagışlaňyzyň agy mubtala bolmandyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, mübarek sözüni okuýyn. Lem ezel unqalu min aslabit tahirin ila arhamit tahirat. Hidreti adamdan märik ta inim Ämineň rahmyna gelýänçe men zina bilen geçemek diýipdir. Halis arassa adamdan arassa rahme geçendirin. Arassa adamdan arassa rahme. Arassa adamdan arassa rahme. Ta gellim Ämine gelýänçe hiç Hazreti Adamdan märik men üçinde haram eme ýokdur diýipdir. Be her hal maňa bitin gyýdylar zatly habar atýan Abdullah da ýok diýipdir. O hem Abdülmuttalib oğlunyň elinden tutup Wahab diýen adama baryp onu gyýdyň Äminen men oğluma berjekmi berjek. Iň Mekke'de bir abrayly hanawada bir hayali edepli afifden ana ine Ämineni Abdullah jüftleýärler. Geňlatçy taýy bitin tarih kitaplarda ba inni Mekke'n gyýdylary Abdullah hiç zat diýen akla. İzdivaj bolandan soňra Abdullah heyran galypdyr. Ese Mekke'n gyýdylary nimzahym bolan akla. Oham Abdullah aýdypdyr, ahyr bir ýöwünden çykypdyr. Hi inni maňa habar atýanyňyz ýok diýipdir. Onu ozen ana näme diýipdir. Bilmeýäs näme dinligini. Sen Ämine bilen izdivaj etmäkäň, sen maňlaýynda ýüzüňde bir nur bady. Hemmemiz şoňa aşykdyk diýipdir. Emma sen izdivaj edenden tam ýüzüňde o nur ýok diýipdir. Yani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nuru o da Abdülmuttalib'damışdyk. Sonra Abdullah'a geçipdir. Abdullah'dan Ämineň rahmine geçipdir. Wezife amanatyny bitiripdir, tamam bolupdyr. Ämineň rahmine geçipdir. Inni Abdullah öňki ýüzündäki maňlaýyndaky nur ýok diýipdir. Haqqy açyk aýtypdyr gyýdylar. Öňki nur ýüzüňde ýok diýip düşünemez ak diýipdirler. Faraqaka an-nur allazi kana ma'aka bil ams falaysa li bika al-haja. Dünkü nur sen maňlaýynda ýüzüňde ýok diýipdirler. Ati sen ese gerek käbi diýip açyk aýtypdyrlar gyýdylar. Şol mübarek nur inni Ämineň rahmine geçdi. Ve her hal Abdullah 25 ýaşa baranna bir ticaret etýärler bilen Medine-i Munawwareň aňyrtynda bir ýerik tijarete gitýärler. Oham ýolla meridli ya Abdullah Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gowrede Ämineň gowresini Abdullah da 25 ýaşynda ýolla merid bolýar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dädesi. Ol kerwennäkiler diýe sen häzir ştada gal Mekke-i Mükerreme'ge barýançak 400-500 kilometr we gaýtam helak bolarsyň. Abdullah da gow diýe. Men ştada Medine-i Munawwarede daýlanma diýe, daýlar şu Medine-i Munawwarede şolaň arasynda galaryn diýe. Ýa şu daýlaryň arasynda galýa. Oham kerwen Mekke-i Mükerreme'ge gelýär. Abdülmuttalib gowurýan ogluny kerwanyň öňünden çykyp görjek bolýar. Görse ogly ýok. Hene men oglum Abdullah diýe. Ondan meriz boldy. Medine-i Munawwarede galy daýlarynyň ýanyna diýe. Aham o ulaqaraq daýawraq oglunyň mirini iýberýär. Bar ol ballygynyň ýagdaýyndan habarly bolun diýip Medine-i Munawwarege. Aham o da gelip görse Abdullah dünýeden geçipdir, tamam bolupdyr. Aham şondan ýerine öwürlük gelip Mekke-i Mükerreme habar berýär. Abdülmuttalib'in iň körfe ogly Abdullah Medine-i Munawwarede jaýlanypdyr. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şäherine dünýeden geçipdir. Abdülmuttalib dogalary hemmesi bitin bir narahatçylyk bolýar. Inni Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin amanaty Abdullah'ın wezifesi tamam boldy. On atalyk inni terbiýetini boýun almak gerek däl. On terbiýeti Allah Taala meni özüm terbiýet berjek. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Men Hudaý terbiýet berdi. Men terbiýetimde yerine ýetirdi diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Oham hulasa Abdullah da dünýeden geçýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Ämineň gowresini. Emma bir ulaqan waqia bolýar. Şonu hytmatyňyza ýetirip inşallah Peygamber kokladygynyň inni kefte Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünýäge gelişinden görüň eder. Oham ahirkira gullerini Ämineň gowresini ka Abrahan gurrungy bolýar. Yemenin padşahy.
Yemen'in padişahı şu hacı vaxtlarına Suriye nemiş adamla kirvun bir yere gittiye diye Ebraha Suriye. Yanındakiler aydiye ol Mekke-i Mükerreme'de Beytullah ve şuna hacca gittiyeler diye. Onu näme çıkbayıp daş yerlerik musafiret çıkıp yer. Men özüm bir taada var, olaqon qowlat becerin meger nämeden on sahtymanı nämeden? Onu daşdan diýerler. On üstünün parçası nämeden? Atýyş nezri parçalardan ne? Onu bolýa. Qızıldan, kümüşden, behterin zatlardan men qow bir öý becerer istada. Onu melep onu gitip ýörmän diýär. Zor bilen bolsa adam saklar. Bir owadan öý bejerýär. Meselen ibadatxana o qibla bolmaly, Kabe bolmaly. Aham adamları da hükmen şoňa gaşyn gelmeli. Bir näçe adamları da kireyne tutup goýup, şoň başynda ibadet edip durmaly. Meselen şoň başynda etjek işlerini etmeli. Ve her hal bir umur jowan oğulluň beri gayret edip, bolmaz mundan qibla bolan boljakmy diýip, bir gün hiç kim habary ýokka bir heýwanyň eçegelerini, aşgallaryny baryp şoňa goýup otlaýar ýankyna. Ebrahan salandy. On Ebrahan näme habar diýe? Onu yanındakileri aydiye, ol Mekke-i Mükerreme'ye gittiýärleň beri sen bir ýagdaýyny kabul etmeýäsip onu otlapdyr diýe. Onu men hükmen şonu dargadaryn diýe. Şol öýü Ka'be-i Muazzamany, Beytullahul Haramy, Mekke-i Mükerreme'däki bütün musulmanlaryň kıyamata çelişi mahal hemişe kıblany dargadaryn diýip. Oham 60 000 goşun ýygyna, oham ulaqan Araplan gorkýan zady fiilmişdik. Näçe min fiil ýygnap, ulaqan fiilli Mahmud diýen bir fiilleri var. Ýeriň ýüzüniň ulaqan fiilli öýler aýtýanmışdykle, şoňa minipdi bitin gaýtýarlar da bäri. Ýolla kan Araply jihad etýärler. Beytullahul Haramy ýykjak bolýar diýip hemmelerini gyryp Ebrehe basýar olar. Oham gelýärler Mekke-i Mükerremeň ýakynjak ýerine düşýärler. Oham Ebrehe bir adam ýeberýär. Barş owaň ýaşulysyna aýt. Eger wurşsa bir tarafy basýas ona wurun ýok. Ýok bir wurş dik kelemede. Bir fakat şi Ka'bany ýykjak, ohanda gitjek başga etjek işimiz ýok diýip. Oham ol aradaky hem muterjim hem aradaky adam gelýär. Owaň ýaşulysy kim? Abdülmuttalib diýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin qaqasy. Şo wagtda bamışda qaqas. Abdülmuttalib aýdýar, näme aýdyberim? Onu şey Ka'bany ýykjak diýip Ebrehe gelweti, goşun keşi etipdir, leşker keşi etipdir diye. Hoy ondan sürim näme? Azat diye. Ýönümiň 200 ýany diýamantdyrlar diye siziň serwazlygyňyz Ebrehan serwazlyr. Şu 200 diýamy berseler diye, başga zat meni işim ýok diye. Aradaky adamyň fikri harap bolýar. Näme diýäň sen diye? Aýtjak zadyň gel Ebrehan öýüdüne aýdaga diye. Aham Ebreha gaşyn getirýär. Şo wagtda Abdülmuttalib 100den geçipdir ýaşy. Ulaqan bir haybatly onu da dayaw görüngde bir owadan adammışdy. Ebreha görüp bir owadan haybatly adam maňa hormat goýup oturup düşüp oň menen bileje Abdülmuttalib ben bir düşüpdi turýar. Om ýanyňky muterjimde aýtdyrýar, hajaty näme, muň maksady näme diýe. Onu Abdülmuttalib aýdýar, sen serwazlyň men 200 ýany diýam alypdyr diýe, men diýam ber diýe. Om Ebreha aýdýar, oy näetdiň meni ýoýduň da diye. Men seni göremde, sen bir ulaqan adam, haybatly adam, aýşy Ka'bany ýykmasana diýsen, mene ýok ýykjak diýmäge utanarnyp içimden şey diýetin. Sen bu Ka'bany görüňet, men diýen görüňet diýetin a diye. Hemmiň eşdiýän görüňleme Ka'baň döwründäki Araplar Ka'bany gowurýa, dinni gowurýa, imanyny gowurýa diýip, sen diýen sorabatyň, aklyň salyňmy sen garry diýipdir. Onu Abdülmuttalib aýdypdyr. Ana rabbul ibil ve inne lil beyti rabban sayamnahu ente ve zak. Abdülmuttalib ulaqan adam bolup aýdypdyr. Men küýdäni diýem, men wezifem diýen saklamak diýipdir. Ol öýüň öz eýesi we öýe saklar diýipdir. Onu saklamak men wezifem däl diýipdir. Men küýdän diýenmir, men mular saklamak wezifem diýipdir. Hala Ka'be diýipdir, ýoluň açyk diýipdir. Ebrehe aňta-taňta bolupdyr. Aham Abdülmuttalib Mekke-i Mükerreme'däki adamlara aýdypdyr, hemmäňe daşary çykyň, çöle çykyň, Hudaý çagyryň. Bu taýlarda durmaň, gaýtam size de bir edam masalda diýipdir. Öýde de ýany ulaqan adam alyp beýikrak ýerde, pakyr gözde oturup durda, mujawwir adam gidesi gelmeýän bolmaly.
Ola da yıkar yıkmaz bir de bolar deyip Allah Taala'dan umid vermişdi. O hamin uğramakçı olanlarına şol Mahmud diyen uluqan fiil bir turana o ham kellesine uluqan tokmak bilen hüttük bilen bay vurtturla turacak bolup turanak diye. Eteğinden gergenek diye sofanın eline ağaçlar. Şoň demirden hili varmıştık, naydamamıştık. Bay şoň ennamını dürtüp, ennamını şonu çümdürüp, ennamını qanatıptırlayan fiilim. Onda da turanak diye. Ahir fiilin öwünden bar turuptırla iyidine qaytyrjak bolup, fiil turup yorgola bertir, yortu bertir, Käbe tarapda ha başga tarafa. Emma öwüne geçip Käbe tarafa uğratjak bolanlarna uğranak ýöne çöküp berýän bolmaly. Bu fiilin üstünde elbette bir gerek zatlary, muhim zatlary ya Abraham zatlary bar bolmaly, bir gitmede gelişigi ýok bolmaly. Bay aňry bäri tamamen namjan wurup burqana tutturlayan Mahmud fiilin uğratjak bol, o da uğramaňdyr. Şey duruşlaryna Allah Taala kudret kelamında ayet Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara keyfe faala rabbuka bi ashabil fil? Alam yec'al keydahum fi tadlil? Ve arsala aleyhim tayran ababil? Termihim بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى أيديا ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل görmedin mi, eşitmedin mi? Ahlem cihanın haberi oldu. Fiileyeler Ebrehe ve 60.000 leşkerini ettim. Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Bölük görülmedik kuşları iyi verdim. Ayaklarına daşva ve ersele aleyhim tayran ebabil. Süntlerini ve ayaklarına termihim bihicaratin min siccil. Pişirilip kırgın daşva ayaklarına ve süntlerini. Fecealehum ka'asfin me'kul. İyilen saman yaladıp olar dargattı dipti. O ham gelip yan koşla, inni fiil uğramanını oqa, on koşla gelaqana üstülerine yağdırıverttirler. Yönü bitin bir qurip, iyilip, dargap, telek bolup giden saman yanak bolup, bitin 60.000 leşker şu dağda dargap yıkılıp qalıptırlar da hemmeti. İnhe bir de Abraham amul fiillip, bitin alem cahanna, bir husus Araplan arasında fiil yili deyip, İnha Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelecek yakillarının alamatı olup bir iyiliğe bütün halka bir gurrun olsun Mekke'ye mukarremede gün oluptur deyip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelmesinin muqaddemesi oluptur. Hudayi Teala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve içerileri ve sahabe şagirdlerinin muhabbetini bütün kalbimizde koysun inşallah. İnşallah inni keyfti Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dünya gelişi ve iyirek kokgulluğundan inşallah hizmetine de yetirir.